Salam dostlar. Bägül Serdar Jumaşew bilen klipine denenmi? Gyzygalaryň şu an başladyk oglanlar näme? Görşüňi diýalak. Gatlary taýýarlaşdyrýar sıralar. Ýani Batifin gruppasy ul depkinne klipe taýýar görýär. Ine dostlar, näme? Şahsodun gruppusum, Batifin gruppusum, Arman ýa-da manişat turlar. Nisip bolsa işimiz ýerim şöre dep umid edýän. Sizden hem köp gollara garaşýar dostlar. Üç köşk dekorasiýalary bilen Jumaşew bilen klibi dowam etdi.